Myhmanlaram-a gelip başlady. Hany garşy alaly. Eje, Bagtyýar janyň çile saçyny haýsy daýysyna ynandyňyz? Elbetde, körpe daýysy Baýram jana ynandym. Eje, kakam däp-dessurlary tizleşdiriň diýýär. Naharam taýýar bolup barýar. Myhmanlara nahar çekmeli. Bor balam. Традиции и обычаи, которые дошли до нас от наших предков, не теряют своего значения. Наш народ, объединив все характерные особенности национальной самобытности в одном понятии, все нравственные принципы отражает в слове «туркмен». А туркменский народ, корни которого уходят в глубину веков, на протяжении тысячелетий совершенствовал свою истинную народность, свой менталитет. В нашем культурно-духовном мире прочно основались такие древние гуманистические принципы, как укрепление единства народа, содействие друг другу, а также делить радость свадебных торжеств. В туркменской семье со дня рождения ребенка родители отмечали праздником каждое событие в жизни малыша. Это такие праздники, как Угул-той, связанный с прибавлением в семействе, Диш-той по случаю появления первого зубика, а Галпак-той, связанный с первой стрижкой волос, свадьба. Один из праздников связан с первой стрижкой волос ребенка, которая по традиции выполняется дядей с материнской стороны. Это один из древних обычаев. Bagtyýar janyň atasy joşar köşekli düýesi Bagtyýar janyň atasy joşar köşekli düýesi. Eje, sen näme, boş çykaraýjakmy? Ýok-la balam, menden sowgat, ak namazlyk. Goja edäýmesin alyň, ömrüň bolsun ala ýalyň, Bagtyýar janyň enesi sowgat berýär ak namazlyk, Bagtyýar janyň enesi sowgat berýär ak namazlyk. Al Baýram jan, razy bol! Nesip etsin! Al ballym, ömrüňem süýjülikler ýaly süýji bolsun! Bärigem okla! Oklasana Aýak bärigem ok! Eýwah, aýagyma basma, how! Bärigem oklaýsana! Al balam, Bagtyýar janyň kakasynyň çile saçy. Saňa-da agtyk söýüp, balamyň çile saçyny gelniňe gowşurmak miýesser etsin. Mähriban adamlar! Arkadagymyzyň saýasynda toýlarymyz toýa ulaşýar. Halkyny asuda, parahat durmuşda ýaşadýan Arkadagymyzyň jany sag, başy dik, il-ýurt bähbitli tutýan tutumlary rowaç alsyn! Древние торжества, которые являются неотъемлемой частью духовной культуры туркмен, сегодня в более развитой форме служат новой эпохе. Эстетическая культура не возникает сама по себе. Она является результатом длительного развития общей культуры. Goja edäýmesin alyň, ömrüň bolsun ala ýalyň, Bagtyýar janyň enesi sowgat berýär ak namazlyk, Bagtyýar janyň enesi sowgat berýär ak namazlyk. Al Baýram jan, razy bol! Nesip etsin! Agzybirlik jebislik äleme şatlyk goşýar, Baky Bitarap Diýar dünýä gapysyn açýar. Jan alleý, alleý, aý janlar saňa ýar, Men gurban alleý. Myhman bolup gelene ýa mydam açyk gollarymyza dünýäniň dört künjüne ýa uzar dostluk ýollarymyz. Küşt depip gazal aýdym diňlesin dünýäň ýüzi. Sag bol eziz Arkadaga bagtyýar edýäň bizi. Sag bol eziz Arkadaga bagtyýar edýäň bizi. Hoba hoba hop şeý.